Salam ildeşler. Salam Arslan ildeş, hoş geldiňiz. Ildeşler, bugünkü gepleşigimiz, özara gepleşigimiz konsul işgärleri, konsul, konsullugyň wezipesi hakynda. Konsulluk näme wezipeler bar, näme etmeli? Ine köp habarlar gelip duranda, ýöne bizler hiç daş töweregimizde konsullyk işgärlerini, konsullygy göremiz ýok. Şu hakynda bir azjyk özara gürrüňdeşlik edelim dedik Arslan ildeşimiz bilen. Ine bu gün, bu günkü gelen habar Amerikadan geldi. Bir ýaş oglanymyz araba näme maşyn maşyn basyp ölen-de. Şu hakynda özara aralarynda toplanyşyp, pul toplanyşyplar. Näme watandaşlar. Ýöne konsul işgärlerini göremiz ýok. Konsul işgärleri nirde? Şu hakynda. Size berin söz Arslan kardeş. Sag boluň. Nirde bu? Nirde bu konsul işgärleri? Salam ildeşler, salam Müde hanym. Çagyran üçin sag boluň. Men bu habary eşitdim. Neme? Ýaş oglan ekende Amerikada ýogalan, awariýa bolup ýogalan ildeşimiz. Ady näme diýdi? Welibek Garlyýew. O ildeşimiz ýaş ýaş ýigit ýogalypdyr-da. Neme žalka bärde. Enesi-atasyna, yzynda galan dogan-ýar, dost-ýaryna yzy ýarasyn diýesim geledi. Elbetde, bir birinji ýa onunjy däl bu ildeşimiziň ýogalyşy daşary ýurtlarda. Türkiýede-de kän ýogaldy, Russiýada, hatda Katardamy bir ýerlerde, ýene bir ýerlerde geçen ýyllar işde ýykylyp zat edip ýogalan ildeşlerimiz gaty kän hemmesiniňem yzy ýarasyn yzynda galanlara güç kuwwat bersin. Elbetde bu biziň birinjiden-ä munça özümiz 5 million sanly halk bolup ýurduň daşyna munça çykmagymyzyň özi bir uly sorak. Ondan daşary ýaňky aýdyşyňyz ýaly konsul işgärleriniň Bärde edilmeli işi bar, wezipesi bar. Onsoň ýaňky habarda hem özleri garyndaş kowumdan, tanyş bilişinden, ýagny ildeşlerimizden, ýurtdaşlarymyzdan pul toplap ýaňkynyň jesedini goýbermeli, kömek ediňler diýip kömek sorapdyrlar-da. Bärde meni bir geň galdyryp oturan zady Türkmenistanyň konsulstwalary, ýurt daşyndaky ilçihanalary bularyň wezipesi näme? Ine şu taýy gyzyklandyr oturanda. Ýa bular e, halkdan gitjek Men wagtyň ýoluň puly. Menem sesim gelýär. Hawa gel otur. Menem gyzyklandyran şu da şu ine aýdyşyňyz ýaly bir bir däl, on däl, näçem bir isi gutarmaýar. Her gün ölüp ölüm habarlary alyp durus. Ine imolarda, tiktoklarda paýlaşýarlar, ine kesel boldy, kömek ediň diýip ildeşlerimizden kömek soraýarlar. Ýöne bu Konsul işgärleri nirde? Bularyň wezipesi näme? Hawa, bularyň wezipesi näme? Kanun hukuk boýunça alanyňda giden ýerinde baran baran ýurdundaky konsulstwa ildeşlerimize eýe çykmak, bulara ýuridiski tarapdan kömek gerek wagty ony etmek. Meselem diýelim kesel boldy ýa ýene bir zat boldy. Ýa bir polisiýa işine düşdi, ýene bir zat boldy. Gaz her dürli situasiýalarda ýagdaýda bular ilçihanalar kömek etmek birinji wezipesi. Emma biziňkileriňki tam tersine kömek etmek narak dursun. Bu, bular halkyň yzyna çykyp halky peýläp ýördi. Bir guramamy bular neme-de. Ýagny başga bir niýet üçin goýlan ýaly başga bir zada hyzmat edip otyrlar-da bular. Halka kömek etmin, hyzmat etmin. Neme? Bärde bir düşünişmezlik barda halk bilen ýaňky işgärleriň arasynda. Halk baryp iş düşende ýüz tutadylar. Näli pasportyny ýa ýenem bir zadyny, a gelip-de jesedini zadyny näme üçin olar kömek etmedi? Bir zat neme etseň, näme öňler bardy ýa konsulstwoýa palan manat töleseň, meselem mena Türkiýede näçe dollara hem özüň barmadan araçylary bardy. Pasportlaryny uzaltyryp getirip berdiler. Eşiden bolsaňyz Sumda hanym. Bular Şunuň üçin spesialny şirketler açyldy. Näçem bir şirket, hazyrem işläp duran şirketler şu konsulla araçy bolup adam toplaýarlar, adam klient tapýarlar. Pasport oňartmak üçin. Özlerem şu arada peýdalanýarlar. Ýok, bular näme üçin bunuň ýaly adam watandaş ölen wagty bulara eýe çykmy diýe dokumentlerini dogrulamydylar. Bu esasy etmeli işleri birinjiden dokumentini dogrulamak. Tä öýüne barynça şularyň näme ýaly watandaşymyz öldi diýen hatyny dogrulap bermek. Bu işler bilen başga-da ýene etmeli işler eken hemmesini az sanap oturmaýalym. Emma bular şony etmeden tam garşysyna tersine iş edediler-de. Şo taýy bularyň giň galdyryjy bular halka hyzmat bermeden halky gorkuzyjy bir mehanizm ýaly işe iş alyp baradylar. Ýurduň içinde polisi bar, prokurory, mhms-i bar, ýurduň daşynda konsullygy bar. Bularyň ededen işi hemmejigi neme ýaly. Terrorizme, terrorizm-de hakykatdanam-da asly GTT diýip ady bar, guramaçylyk terror topary diýip. Bular şolaryň bir parçasy boldugy üçin halka hiç hili hyzmat beren ýok. Etmeli işini bilenok. Bular jenaýat edip barotan aslynda. Halky goramagyň ýerine halky gorkuzýarlar demek isleýäňiz, dogrymy? Hawa, edil. Hazir ine bir bir sany oglany ildeşimizi mysal getirdik-de Garlyýew. Şu arada şu garyndaşlarynam ene-atasynam yzy ýarasyn diýjek şu pursatdan peýdalanyp. Ýöne Bärde ine Türkiýede bize görýäs-de her gün habarlara türk mediasy habarlarynda çykarýarlar. Köp ine şuň ýaly ildeşlerimiziň öleni bar ine. Da bir hepdem bolmady küçük çekmecede ine Denewli bir ildeşimiz aradan çykdy. 4 aýlyk çagasy bar eken, aýaly hem az komada ýatan. Şulary Bizler türk medialaryndan eşidýäs habarlarynda. Ýöne bizleriň konsuldan biri çykyp açyklama açyklama etmeýärler. Näme üçin? Ine e, mediada türk watan türk Türkiýäniň medialarynda görkezýärler. Ýöne näme üçin bizleriň konsul çykyp ine şunuň ýaly ildeşimiz aradan çykdy, ine şunuň ýaly şunuň ýaly bir e, çreзвычайный случай boldy, şunuň ýaly e, ýagdaý boldy. Bizleriň ildeşimiz öldi diýip hiç birinden ses çykma açyklama etmeýärler. Bundan başga mine e, türk e, habarlarynda görkezilen e, bir aýal ildeşimiz öldürip gitdiler öýünde. Bir, bir ýyl bolmady oňa, ýa bir 5-6 aý boldy. Ondan soň e, bir türkmen ildeşimiz e, bir jenaýat işledi. 4 sanymy, 4 mü? Bir, bir maşgalany pyçaklap öldürdi, ýadyňyzda bolsa. Şular hakynda hem çykyp hiç ýerde aýtmaýarlar. Ýöne aslynda e, Türkmen Türkmenistandan çykan wagty e, indi şuň ýaly näme bar da ine oýlanyp görseň Türkmenistandan çykan wagty häzir wiza dogurlaýarlar, dogrumy? Onuň hemmesi e, sanawa girýär, çykan, giren, çykan sanawa girip durar. Konsul işgärleriň hemmesiniň habary bar bu zatlardan, girenden hem çykandan hem, dogrumy? Girip çykanlaryndan habary bolsa, sanawa alyp durulan bolsa, wiza oňarylsa, hazir wiza çykyp duran, ine, köp ildeşlerimiz pul berip hem wiza oňartyrýarlar. E, şular wiza bilen gelip oturan bolsa, ýasal ýol bilen, näme üçin onda bulary e, konsulyň habary bolsa, näme üçin bularyň e, çykyp şu zatlary aýtmaýarlar? Giren, girenden hem çykandan hem türk e, konsullaryň habary bar, ýöne bu bolup duran zatlardan habary ýokmy? Näme üçin çykyp Türkiýäniň mediasy habar berýär, näme üçin konsullar çykyp açyklama ýapmaýarlar? Näme üçin şuň ýaly watandaşym şuň ýaly jenaýat işläpdi, şuň ýaly jenaýatda öldi, jenaýat işlenilipdir, şu watandaşymyz öldi diýip biri çykyp ses sesini çykartmaýarlar, aýtmaýarlar. Näme üçin? Indi hazir siz bulara iň bir agyr soragy berdiňiz hem öňüne goýduňyzda Umyda hanym. Bular o soraklara jogap berseler bular ýaňky aýdyşyňyz ýaly näme üçin watandaşlara eýe çykan ýok, etmeli işini eden ýok, Ondan soňra habarlara beren ýok diýdiňiz. Bular o habarlary berse, sorak çykady-da, munça watandaş näme üçin ilki bilen ýurt daşynda, ikinjidenem gaýta-gaýta sizden etmeli işiňize neme-de garşy gelen ýaly bularyň jenaýat edip oturan jenaýatlary ortaya çykady bu bu zatlary habara çykaryp bu zatlary aýtsalar. Düşündirip bildimmi ildeşlere? Şonuň üçin hem bular o zatlary dile getirmediler. Ular tam özüniň ýagny bularyň edip oturan işine, proýektine dogry gelmedi bu häzirki bolup oturan ölümleri ýa ýogalyp oturan ildeşlerimiziň nemeleri ýa pasport problemalary meselem bulary bular bu işleri etseler özleriniň Özlerine garşy çykardy. Öz aýagyna balta uran tek olady olar. Soň näme üçin aýtsyn olar? Olar elbetde guramaçylykly terror toparyň bir nemesi, hyzmat edip duran bir parçasy bolansoň aýtmady olar o zatlary. Gaty kän bu taýda sorag. Sorag, sorag üstüne sorag çykyp oturanda. Başda aýdyp geçdiňiz-ä, ýuridiski işlerini hem alyp barmaly şu watandaşyň diýip. Ine bärde näçe adam Türkmenistanyň watandaşlary jenaýat işleýärler. Aslynda jenaýat işleýän wagty şu konsul işgärler hem şunuň bilen meşgul bolmaly, şulara adwokat tutup bermeli, ýuridiski işlerine kömek etmeli aslynda. Näme üçin kömek etmeýärler? Özleri bärde ine tutulsalaram türkmen näme türk polisleri gidip sud atýarlar, alyp jenaýat işlerini gozgaýarlar, alyp işlerini özleri alyp barýarlar. Sizleriň ine mysal getirin kaçak galan ildeşlerimiz näçe gezek konsulstwa jaň edýärler. ýatan ýerinde. Ýöne e, polis iş e, Türkiýäniň polis işgärleri sizleriň konsul işgärleriň sizlere e, sahip çykmaýar diýýärler. Sahip çykmaýar, telefonyny hem açmaýar. Şu ilçiler hiç biri telefonyny açyp şu watandaşynyň soragyna jogap berip bilmeýärler. Hossar çykyp bilmeýärler. Şu aslynda ýuridiski işlerini şular özleri alyp barmaly, kömek etmeli, adwokat tutmaly, sud işlerine gatnaşmaly. Şu zatlary hemmesini konsul işgärleri etmeli. Çünki olaryň wezipesi. Bak siz bärde hazir jaň edende jaň alan ýok diýýäňizde, jaňyny geçdik. Tamam sanymyz köp bu ýerde 2 millionda. 2 millionyň näme üçin 2 million daşynda Türkiýede özýem diýip o taýam bir sorak. Ondan başga hem jaňyny almaýyn. Ä geçiň şu eşine gapysyna baran wagtyň hem seni watandaş däl, watandaş saýmydylar. Seni watandaş ýaly görmediler. Bu olaryň özlerini alyp baryşyny bir görüň. Men şu 2022-de pasportymy uzaltyrmaya baranymda Biziň halkyň daşyny daşyny alypdyr konsulstwanyň eý bu giden adam adam bu gelip gidip otan adamlary görüp men Türkmenistana geldimmi diýip pikir etdim şu nemede konsulstwaya baryp Türkiýedäkide o taýdaky soň bolup oturan nemeleri görseňiz esgermezçiligi o ýaş oglanlar ullakan enesi hatar adamlaram ýüzüni sallap telmirip durupdy-da Oçurymyzy berdiň, biziň pasportymyz haçan çykady, ýenem bir zat, her hili soraklar berediler. Duruň, oçur bilen geliň, ýenem bir zat diýip, eý, özleriniň alyp baryşyny görseňiz olaryň. Halka hyzmat eden ýok Türkmenistanyň sistemasy-da, ene, Türkmenistan sistemasy, mesela, ene, bir sany kagyz almak üçin hem bar dom prawleniýa git, bar ýene bilmän adalata git, ilçihana git, nere git, şu ugrada oturadylar-da, bir kagyz üçin hem. Özem aslynda gerek, gerek ýok kagyzlar, şu zatlar. Boşuna pul töle. Ine şu, ine Türkiýede mesela e, kagyz zat hiç kagyz zatlaryny görmeýän. Nire bolsam e, e-döwlete girýän, e-döwletde özü hemme zat ýazykly durýar. Bara ýeriňde e-döwlet açyp görkezýän, özleri işini bitirýärler. E, näme bolsam, nüfus müdürlüği bolsun, göç idaresi bolsun, adaleti bolsun, ýene bilmem nämesi bolsun, hemmesinde e-döwletde bar. Ýöne bizlerinki bir sany kagyz almak üçin hem bar banka pul tölep gel, Bar nämeye dom prawleniýadan kagyz getir dep dom, dom prawleniýa barsaňam oçuryň yzy gutarmaýar, günüň aşagynda durýaň, suwsuz, aç, işden galýaň. Ine şunuň ýaly problemalar da bärde. Şu şu sistemany alyp barýarlar. Adamlary mankurtlaşdyrýarlar, bilerek edýärler muny. Indi hazir garaň Umide hanym siz diýdiňiz-de problemalar zatlar hemmesini sanap bir ýandan sanap oturypsyz. Men neme geldi akylyma bu Türkmenistanyň sistemasy hawa Türkmenistanyň alyp baratan sistemasy emma Türkmenistanyň sistemasyny hem birileri taýýarlap goýup oturanda şo taýy gyzykly ýeri kim taýýarlap oturan Orus imperiýasy. Çünki sebäp şu Türkmenistanyň içinde hem adam ýaňky sustu basyk gorkak ýaňky gul ruhunda ýaňky gul düşünjesinden çykmazlygy üçin ýaňky bir topar emeli emeli problemalar döredip duranda ýurt daşyna çyksaň hem şo duýgusy aýrylmasyn diýip Halkymyz ene şu problemalary, ýa günüň aşagynda duruşlary. Gynalyşlar, azap çekişi şo taýda hem sen gullugyňy ýadyňdan çykarma, Rus imperiýasynyň guly sen diýen duýgularyny aýrylmazlyk üçin şu problemalary döredip goýadylar-da. Boşuna o taýda olar bilerek bu işleri bu ýüreden ýoklar. Olar spesialny neme neme protokol boýunça alyp baradylar bu işleri. Devam. A biziň halkymyzam köpüsi düşünýär, köpüsi düşünen ýok gynansagam. Hemmesi emeli ýagdaýda edip duran zatlar bular imperiýanyň oýny gepiň gysgasy. Hemme gepem şo taýda. Düşünmeýäniniz dogry ine müňlerçe adam barýar şu konsulyň gapysyna-da. Şu pasport üçin, şu pasport köpräm pasport üçin barýarlar. Başga problemasyny bular öz göbeğini özleri kesip öwrenen türkmen halky. Ine şuň ýaly bir biri kesel bolan wagty, biri ölen wagty özara pul toplanyşyň dep haýyş edip imolara çykarýarlar, tiktoka çykarýarlar, şuny medianyň üsti bilen adamlardan pul toplaýarlar. Halkdan pul toplaýarlar. Ýöne biriniň aklyna gelmän näme üçin bize konsula gidip şu zatlary näme etmeli, dokumentlar bilen baryp şu zatlary baş urmaly däl. Näme üçin bizlere konsul kömek etmeýär? Näme üçin bizlere bu konsul näme üçin bärde otyr? Näme sebäpden otyr? Dep hiç biri aýtmaýar. Hiç birinden çykmaýar. Korkýarlarmy? Näme bu? O, näme? Ýani sizleriň ýurt daşyna çykan soň konsul siziň işiň şunuň ýaly bir zat çykan wagty näme diýe TikTokda zat ýazýarlar konsulyň etmeli wezipeleri dep soraýan birnäçe wideolarym bolandy. Näme etmeli dep. Näme diýýär, seni konsulmy çykardy? Ýani seni döwletmi ýurt daşyna çykardy? Sen öz islegiň bilen çykdyň. Öz öz istem ýaňy aýt başynda aýtdyňyz. 2 million halk öz islegi bilen çykdymy? Ýa. 2 million halk ýurt daşyna öz islegi bilen çyksa o tragediýa bu ýurtda. Tragediýa. Haýsy bir ýani tamam 1000 kişi bolar, 2000 kişi bolar öz istegiň bilen bir turistiçki bolup çykarsa ýöne 2 million kişi öz istegi bilen çykmaga akyl ýet gerek onuň üçin. Hawa garaň indi şu taýda 2 millionyň ýaňky özi çykmasy diýdikde hamala bärde neme bar garaň sen özüň gelen ýaly edip görkezediler-de bärde a neme aslynda garap otursaň biz emeli döredilen problemalaryň üstünde kynçylyk çekip-çekip günümizi gün görmeyi kynlaşdyrylanymyz üçin çykdyk bu taýa-da. Bu taýdaky pikirli nähili sen bir biabraýlyga bir biabraýlyk edediler-de. Sen çykdyň maňa näme seniň aladaň diýen ýaly edediler. Bu biabraýçylyk seredip oturyň orslaryň özünde hem şu biabraýçylygy bar. Bir zatlar edediler dany yzyndan öz sen günäkär diýdiler-de gözüňe garap biabraýçylyk ededi-de. Bu bir taktik-de. Şu taýyn düşündiresmi? Bu taktiklary bu ýaňky protokolyň içinde geleden taktiklar-da bu ýaňky biabraýçylygy. Özüň çykdyň diýen ýaly edip. Mundan soňam ýaňky pasport diýdiňiz neme ýadyma düşdi. Bir wagty Kyrgyzdymy ýa kazakmy birisi bir watandaş neme pasportyny internetden beredi öýüne getir gidediler. Ýa daşary ýurtdamy ýadyňyza düşdümi şo wideo ýadyma düşdi häzir. Biziňkiler bolsa näle azap görediler. Aslynda başga ýurtlarda ýene şu ýaňky aýdyşyňyz ýaly elektron döwletde elektron nimede ýagdaýda alýarlar az pasportyny. 21-nji asyrda ýaşap otyrmyz. Bizleriňki haly oçura durup, oçur bilen alýarlar. Ýa gülkünç. Ýurt daşyna çykdyk, daşary ýurtda bizler daşary ýurtdan şu sistemany ýöredip durarlar. Oçur basa-basa edip. Spisk ýazýarlar, adyň, familiýaňy daňda gelmeli. Şu bir zat ýa bu gaýtalanyp duran da bärde hem. Indi garaň, ýaňy başda birazjyk şu konsulyň wezipeleri dep aýdyp geçdik-de, ine wezipeler ýene bir gaýdyp geler şu wezipeler etmeli işler, näme etmeli şu konsullar? O näme etmeli diýdiňiz? Bularyň etmeli işi birinjiden-ä halka göz kulak bolmaly, eýe çykmak. Hä göz kulak bolmaly diýende hem bulara birisi bir zyýan ýetirmezlik ýa bir bir ýerde palan ýerde menä ýer titrejekmiş ýa ýenem pažar bolupdyr başga ýurtlarda-da meselem. Şunuň ýaly howp bar ýa ýene bir keseliň spyşkasy bar diýelim bir ýa koronawirusda. Şunuň ýaly habarlary ýetirip durup ýa palan wagtda samolýota reýs bar kim gitjek. Wobşem şu zatlara öňüni alyp baryp öňüni çekijilikli funksiýasy bolmaly bularyň. Amma bizde ýok bizde tersine bizde diňe emeli problema döredediler-de ýurduň daşynda hem hem içinde hem. Yani pasporty nähili kynçylyk bilen zat etdiler. Bolmasa ösen ýurt şu taýda internedem bar, hemme zadam bar. Pasportyň seriýasy nomerini ýazyp, sen konsulstwaňa barmagyňam gerek ýok, hiç zadam gerek ýok. Şo taýda pasportyňy uzaltyrybam bilýändirler, ýene bir zatlar-da. Bular ony edenok, tam tersine dediler. Bulaň etmeli işi funksiýasy kän hazir bular kaýsy birini sanap oturasyz? Bularyň şu ýaňky aýdan zatlaryňyzyň hiç birem bolan ýok. Bärde sadece bir näme pasporty bar ýa konsul işgärleri bar, konsul bar diýýärler, konsullyk bar, ilçi bar diýýärler, ilçihanalar. Sadece etjegi bir vremenka pasport berýärler. Soňam ine saýlaw boldy. Näçenji ýylda? 2021-demi, 22-de boldumy şu? Berdimuhamedow ikinjisini nämeden wagty prezidentler saýlan wagty halka nähili ýüzlendiler konsul işgärleri palow pişirip adamlary toplamak üçin. Ýa men hem şu ýerine. Şu ýerine geljek bolsam. Şu wagtda bular aktiw. Adam palow pişirip, çagyryp, geliň saýlaw boljak zat diýip çagyryp pathançylyk edip nähili näme etdiler. Ýöne başga bir şunuň ýaly bir çrezwiçaýny situasiýa bolanda, adamlar kesel bolanda, adamlar ölüm, ine ýaňky aýdyň aýtdyňyz ýagdaý keselçilik ýagdaýlary boldy, spyşka boldy wirus. Ýöne şu şu ýerde hiç ýerde ýok. Başga ýene konsullary, özbekleriň konsullaryny gördük şuň ýaly karantinda. Kazakystanyň, Azerbaýjanyň konsullary nähili halkyna kömek etdi, işsiz oturan wagtda pul berdiler, produkta kömegini etdiler, pul kömegini etdiler, iş kömegini etdiler. Saglyk ine maskasy dedi, maska problema bolan ýadyňyzda bolsa, kes ine bu nämeler aşylar problema boldy. Ine şunda hemme halkynyň, watandaşynyň ýanynda öz wezipesini ýerine ýetirdiler, berjaý etdiler. Ýöne bizeriňkide hiç ýerde ýok. Sadece şuň ýaly saýlaw bolanda, özüne bähbitli iş bolanda halkyna çagyryp, çagyryş edýärler. Ýöne halkyna gerek wagty, halkynyň etmeli işini etmäni wagty, etjek wagtlary hiç biri ýok bularyň. Daže telefonyny hem açyp jaňyna jogap bermeýärler. Hawa, aýtdy Merdan bilen Sapar abi bir çykyşynda aýdyp geçdi, konsulstwoýa türkler arkaýyn girip çykyp ýürüpdi diýip. O konsulstwo mu näme dälihanamy o taý kim bilsin. Näme maksatda. Konsulyň öňünde haçan Krama barsaň, menä şu tazasyna baryp göremok, şu Ýeşil ýurtdaky öňki konsula bardym. Şu wagty bir awtobus polis elinde çelik küwet özem elinde awtomatlar bilen durýardy. Näme üçin durýar? Polisiň, türk polisleriň türkmen konsulynyň gapysynyň öňünde näme işi bar? Näme işi bar bularyň? Gorkýarlar. Gorkýarlar, halkdan gorkýarlar. We şunuň üçin hem çelik küwet durýar. Polisler, türk polisleri. Halky koramaýyň deregine halkdan korana tutdular da bular näme? Ýaman gyzyk bularyň edýän işleri. Ýa özleri jogap berer wagty gelende olaram edýän jenaýatlaryna elbetde. Bu bu taýda indi hemme kynçylyklar gaýdyşy ýaly şu bizi gul düşünjesinden çykarmazlyk üçin edilen problemalar örüsi belli-de. Maňa şu mende şu ýerde bir sorag dur oturanda Umida hanym. Biziň watandaşlar e, edip bilse ýurt daşyna çykyp gazanç etjek boladylar. E, Türkiýä esasan köp gelediler. Bolýa Türkiýe e, belli bir ekonomik güçli neme ýurt bolmaýan üçin Ýurt däl-de, diýelim indi Amerikada ýaňkyna Weli, Welibek kim Çaryýew bu ýigit Amerikada ýogaldy. O taýda aýlyk zadam Garlyýew. Hawa, Garlyýew. Bagyşlaň, hawa. A Türkiýede aýlyk zat pes diýelim. Amerikada aýlygam kän-ä. Bu taýa gidibem, ýaňky ýene tanyş-bilişlerinden pul soraýyşlary bir birhili geň galdyryjy-da. Diýmek bu taýda näme diýjek bola türkmen? E, biz haýsy ýurda çykanymyzda hem isle Amerika bolsun, Türkiýe bolsun, nirä çyksak hem biz näme öz ýurdumyza eýe çykyp, täze Türkmenistany gurup, öz halkymyza hyzmat eder ýaly döwlet sistemasyny gurmasak bize hiç ýerde hözir ýok. Men şuny aýtjak bolamanda ildeşlerimize. Siz köpüsi men green card zat etdim, ýenem bir zat etdim, o etdim, bu etdim. Öre gitjek, Ýewropaya gitjek diýdi. Hiç haýsyndan hem peýda ýok ildeşler. Yani serediň ene bu size diri diri mysal boldy bu ýaş ýigidimiz. Emma kyn e, elbetde bir 20 ýaşyna getirinçe bir ene-ata az azap gören ýok bu ýigidi. Nähili arzuwlar bilen okuwa, okuwa diýip ugradypdyrlar özüni hem. Nähili arzuwlar bilen gitdi-de. Aslynda garaň, şurdan az şuň ýaly mysal çykýar-da, ýa bolýa bizler öz öz istegimiz bilen çykypmyşymyz ýurtdan, dogrumy? Işläp. Bizlere hiç kim zorlap çykarmady, näme bilen çykarmady. Ýöne şu, ine şu oglanymyz Garlyýew student. Student çykjak wagty bellige alynýar, student bolup okuwa gidýär diýip, dogrumy? Näme üçin şuňa hossar çykmaýarlar? Aslynda hiç bir studente hossar çykmaýarlar. Sadece Amerika däl, ýurt daşyna köp çykan ildeşlerimiz bar studentler. Hiç birine ne pul kömegini edýär bular. Aslynda konsul şu işler bilen hem meşgullanmaly. Pulu kömegini ine Western Union bilen gelmesi okuwçylara puly wagty-wagtynda gelmedi. Näme üçin diýende okuw puluny saklama wagtynda bermeli, soňam ýemeli, içmeli, gün görmeli aňyrda. Eneleri aňyrda ene Türkmenistana pul ugradýarlar enesi atasy. Ýöne şuny e, näçe dokument dogurlap banklarda oçura durup itiň azapyny görüp oňam adam tutup pul berip onuňam e, bir garyndaşyň bolmaly bankda işleýän dost ýaryň bolmaly e, biriniň üsti bilen polisleriň üsti bilen ýa şunuň ýaly itiň azapynda okuwçylara pul ugradýarlar. Näme üçin şulary görmeýärler konsul işgärleri? Näme üçin şulara studentlarymyz gynalyp ýören? Bu student diýenimizi student diýen adam e, biziň bir döwletiň geljegi. Dogrumy? Döwletiň döwletiň geljegi şular e, döwlet soň bizleriň yzymyzy şular alyp barjak. Şu okap gelse bir ýurty elinde tutjak, ýurtuň işleri bilen e, näme etjek adamlar, şahslar şular. Ýöne näme üçin kömek ýok? Ölen soňam bir saýyp çykmaýarlar. Ölen soňam daş-töweregindäki garyndaş-doganlary, daş-töweregindäki dost-ýarlary pul toplap, e, ugradýarlar jesedini. Näme üçin? Konsul nirde? Nirde konsul sorap çykýar. Näme üçin bulary e, habar almaýar? Näme üçin bular e, şu öz watandaşyny hossarlyk etmeýärler? Indi häzir garaň Umyda hanym bir topar sorag berdiňizde hemmesiniň jogaby bir sany aslynda. Ildeşlerimiz düşünse diňe Rus imperiýasynyň sömürgesi bolanymyz üçin ene şunça problemalar Umyda hanymyň sanap geçen problemalaryny ýeke neme çözedi. Biz Rus imperiýasynyň sömürge astynda boldugymyz üçin Bize şu şu problemalarda ýaşap otyrys. Ýaňy gowy sorag berdiňiz. Näme üçin studentlere eýe çykylan bolýar? Biz uly adam diýelim, öz günümizi özümiz görüp bilemiz, akylymyz ýeterdi, güýjümiz ýeter diýelim. Studentlere elbetde hem eýe çykmaly, hem kömek etmeli, maddy hemme taraplaýyn. Ýok, bular tersine mene studentlere hem daşary ýurda giden studentlere hem gidip çäre geçirip gelediler. Bu ýene-de şu siz gul astynda siz neme podnap denediler siz biziň elimiziň aşagynda siz gul düşünjeden çykmaly däl diýen çäreleri geçirip ýörüpdiler. Gidip ýanynda haltalap näme tahýasyny göýnegine äkidip şo taýda hem okuw Özbekistanda boldy, soňam Özbekistan, Tatarystanda ine mysal getirip bilýäs şuny Tatarystanda boldy, Kazanda i Özbekistanda bolan zat ine şu. Şo taýlara hem gidip çäre geçirip ýörüpdiler. Serediň-ä, ýaş studentler, bular seniň çäräň nämeye gerek? Bular bilim almaly, ertesi gün ýurda gelip alan bilimini, tejribesini ýurda on katyna, ýigrime kat edip peýda getirmeli ýaşlar bular ýok tersine gorkuzyp şo taýda hem çäre geçirip ýürüpdiler. Konstitusiýanyň ededen işi biziňkiniň. Bular hemmesiniň asyl soragy bir ýanky neme jogaby diňe Rus imperiýasynyň protokolynyň içinde gele duran zatlar da bular. Men şeýle dep düşünýän Umyda hanym. Emeli hemme şey. Ýene bir edip ýören işleri ine şunuň ýaly, siziň ýaly, meniň ýaly e, çykyp gepleýän ine şu zatlar Türkmenistanyň içinde bolup duran zatlary aýdanlary yzyndan kowalamak. Ine maňa TikTokda TikTokda wideo paýlaşýanda e, ine şu suw basdy ine Türkmenistanda näçe bir e, suçalar boldy da şulary paýlaşan wagtym maňa konsuldan ýazýarlar. Konsulyň adamy ýazýar maňa utanmadan hmm. agzyna hapa-hapa zatlar al men birnäçesini hem e, skrinşot edip goýdum. Näçem bir ene bizler e, Watan jaddasyna geldik, seni aktaryp aktarýas, seni tutýas. Gel dedim, adres berdim, o adres berdim. Gel ine şöyle dedim. Çyk dedi, nire bolsam diye gel men seni tapýan, e, sen gorkýaňmy maňa, maňa aýdýar, gorkýaňmy sen? Men nämeden gorkyn? Kim sen yani, sen gorkar ýaly näme sen? Gel dedim, ine şu adres berdim, gel dedim. Gelen ýok. Gelen ýok. Ýok, bular. Ine bularyň edip ýören işleri, ine maskara bular. Bular özleri gowy bilýän. Umyda hanym, adaty halkdan özleri gowy bilýär jenaýat edip oturandygyny. Şonuň üçin bular gizlenip, bukup, gorkuzan bolup, şoň ýaly hereketler ederler. Etsin, göterip biljek derejesinde etsinler hemmejigem-de. Bu zatlar hasapsyz galmajak. Hasap maşyn, maşyn sana otur diýer Halmyrat aga, şonuňky ýaly. Bular edip biljegini, göterip biljegini etsinler. Bular elbetde neme, ýaňky jenaýat edutanyny bilýärler özleri, şonuň üçin gyradan durup gorky salan bolardylar, ýenem bir zat edediler. Gaty kän bu zatlaryň üstünde gürrüňini etseň edip oturybermeli. Köp etdik gürrüňini, ýene indi şu ýylam şu oglanymyzyň ölüm habary gelene bir näme boldum-da, bir ýaşajyk oglan Näme üçin ölüsine sahip çykmaly? Hiç bolmasa bir ölüsine sahip çykyňlar. Näme üçin adamlardan pul toplap ölüsine Türkmenistana ugradýaňyz? Näme üçin şuňa 10 ming dollar toplanan dediler. Size özüň şu 10 ming dollar ýokmy? 10 ming dollar güçüňiz ýetmeýärmi şu şu çagany öz ýurtuna, öz topragyna ugratmaga? Näme o çagam başga ýurtdamy kalsyn? 10 ming dollar serediň 10 ming dollara bir maşyn bermediler-de seredip otursaň e, gynaldyryjy biziň düşen günümiz biziň düşürilen günümiz diýeýin has dogrusy bolady. Indi şu 52 trillion dollaryň ýanynda bu 10 ming dollar hiç zat bir watandaşa eýe çykmakda. Indi şony hem halka rowa görenoklar, emma ýaňky aýdyşyňyz ýaly halkyň seçim wagty seçibi sesi gerek, özi gerek däl. Diri wagty mundan gazanyp bilen puluny gazanjaklar, ölügi gerek däl. Bu ýaman adalatsyzlyk bolup oturan bu. Bularyň özi bir jenaýat Umyda hanym. Näme etjekler şu 52 trilliony orus eýesine daşatjaklar, aldyrjaklar, her zat etjekler-de. Aslynda şu zagran pasportyň iň soňky listini gören wagtyňyz ýazylan şurada e, uzun ýazylan konsul işgärleri şu pasportyňy e, ýanan ýagdaýynda ýa ogurlanan ýagdaý her hili ýagdaý bolýar da pasport e, kagyz nämesinde kagyz bolan üçin e, şunuň ýaly bir hapalananda şu konsul işgärleri saňa şu pasporty bermeli bermäge haky bar sen ýurt daşynda bolan üçin ýöne hiç birine ses çykmaýar Mejbur ýurtuňa gidip gel diýýär. Öz Türkmenistana gidip alyp gaýt pasportyňy diýýär. Ýöne başga ine döwlet Özbegistan, Gazagystan näme bolsun, daže Afganistan, Afganistan ildeşlerimizde ildeşlerinden hem soradyk da bir arada. Ne zagran pasportyňyzy nirde alýaňyz? Afganistana gidip gelýäňizmi dese, ýok, bizlere şu ýerde konsul berýär dedi. Gaty gülkünç bar-a, gülkünç. Bizleriň baý ülkemiz bolup, Ýa garyp ine şu Afganistan ýaly ülkelerem konsuly bärde alýar pasportyny. Ýöne bizleriňki öz ýurtumuza gidip gelmeli diýerler. Gülkünç. Gyzykly ýani bu, bu zatlara içine girseň bar ya çykyp bilmeýän bu zatlaryň içinden. Ýöne şu ýerde pasportyň arka listinde ýazylyr zat. Okap görüň dikkat etseňiz, e, dikkat eden bolsaňyz şurada ýazyly. Konsul bermeli dep. İlçihanalar. Men okap gördüm şu pasporty alan wagtym ilkinji gezek okadym nemede özüni hem otelde oturantym Dubaýda. Soň şu bir pasporty alyp bir açyp okaýynkan desem ýaňky aýdan ýeriňiz bar. Ýurt daşynda hemme eýe çykmaly zat diýip şo ýuridiski nemesi ýazykly duran eken. Soň okadym ýanymda oturanlardan soradym. Dubaýda konsulstwasy barmy dedim. E bar dediler. Nirde diýsek bilinmiz dediler serediň. Sen ýurt daşyna gidip oturan watandaşlara konsulstwanyň adresine çenli diýelim ösen ýurtlarda bardyr bilmedim ta açyk anyk adresi zady ýa bir nemesi bardyr bularyň ellerinde bilgisi diýjek bolýan da biziňkileň bir men bilgisiz galypdyryn diýsem ýanymdakilerem bilmeýkende şu nemeniň konsulstwanyň nirdeligini Dubaýdaky. Onuň ýaly. Her hili suçy bolup biler, ýani ýurt daşyna çykan wagtyň pasportyň ogurlanyp biler, ýanyp biler, ýani bu ýöne başga ýurtdan gelen, ine başga ýurduň adamlary Türkiýä gelse turist bolup geler meselem, pasporty ogurlandy, ýandy falan bir zatlar boldy diýelim. Şuradan alyp gidýärler öz ilçihanasyna gidip, konsulyna gidip. Hawa, garaň ýadyňyzda bolsa Özleri ýagşy bilýär şu ýerde bizler işläp ýörüpmiz, bizler pasporty oňarmaly, pasporty näme üçin ende gaçak galmaly däl bir e, watandaş e, daşary ýurtda işläp otursaň gaçak galmaly däl, dokument oňartyrmaly. Her hili suçy bolup biler. Ýöne. Ýöne bular ine şu ýaňky soraklar näme diýen nirde bular? Nirde konsul işgäri näme üçin kömek eden ýok watandaşyna? Näme sebäpden? O sebäbi belli bizler üçin de indi ildeşlerimiz ildeşlerimiz bilmesi üçin ýene bir gezek gaýtalap geçelim. Hemmejigem ýaňky biz ýaňky 52 birinjiden 52 trillion trillion dollar baýlygymyz çig mal görnüşinde durany. Şony ogurlamak üçin biz eýe çykmazlygymyz üçin bizi her hili ýoly bilen ýurtdan çykarmak Ondan soň nirde bolsaňam seni gorky astynda saklamak, gul düşünjesinden çykarmazlyk. Bu şu protokoly ýerine ýetirip baryp oturan işler bu, Umyda hanym. Muny siz düşünýäňiz, ildeşlerimiz düşünmegi üçin, ýaňky 52 trilliony ogurlamak üçin bizi her hili basgynyň astynda sakladylar. Bu ýaňky 52 trillionam Ol Rus imperiýasyna çykarylmasy üçin edilip oturan iş. Indi bärde Rus imperiýasyna biziň ýurdumyzmy? Ýok. Elbetde başga bir ýurt. Oňa hyzmat eden dönük bolamy, ýoksa biziňki ýaly problemany orta açyk-açyk aýdyp otanlarmy dönük bolady? Ýaňky aýdyşyňyz ýaly-da, Umyda hanym. Elbetde ildeşlerem düşüner börüne kim dönükligini. Bir sorak bar da indi soragam däl bu aslynda näme bu nirden alyp bu konsul ine işgärleri nirden aýakda galýarlar nähili edip kimiň puluna nirden näme diýerler bular aýlyk töleýärler diýende. Hmm. Ey menem şol şony birki gezek e, pikirlenip gördüm inansaňyz. Hatda şu Türkiýedäki yani İstanbul'daki konsolstwo bar ya, şo ýerde şolaryň gapdalynda indi işläp ýören işimiziň arasynda baryp şo taýda neme edip gaýtdyk da mebel kurup gaýtdyk goňşularynyňkide. Soň ýaňky daşyndaky özel güwelligi bolady ya o taýynyň. Şu siteniň özel güvenligi soň nereli sen de Türkmenistanly dedim. Soň e meni seret seret şu taýda dedi siziň konsulstwaňyzlar ene şu taýda ýaşaýdy dep öýüni görkezdi de. E bu siteniň nemesi aýlyk ödemesi ne kadar dep soradym soň e, aýtmady inansaňyz. E, şu, şu indi şu taýda bularyň oturyp ýaňky ýaş oturan öýi öýi Ben aýdaýyn size. Aha. Men aýdaýyn size. E, iki ýyl, iki ýyl mundan öň men e, bir ýere temizlige gidýärdim de, şunda şu gidýän öýümdäki aýalyň e, daýysynyň öýi şu e, Yeşil ýurtdaky Yeşil köými? Yeşil ýurt. Şu ýerdäki bina konsullygyň binasy şularyň öýi eken kira berenler şu binany. Hmm. Şu sizleriň konsul dedi, bizleriň meniň daýymyň dedi kiracylary dedi 100 ming TL şu wagty Şu wagty 100 ming TL ödeýärler dedi. Hazır indi şu puly dedi töläp bilmeýäni üçin dedi başga ýere köçe otupla çykar otupdaýym şulary dedi öýden ýaňky binadan dedi. Şu wagtlar 100 Ne, ming. neçenji neçenji ýyldy dediňiz? Ee, tak 2021 2021 2021-de şey, bir 22-niň arasydy. Şu e, şu ýene kons täze konsul açyldy hazır. Ana şu wagt Hawa, bilýän. şu wagtda köçdüler de şu aralyklarda. E şo wagty serediň dollar 7 7 TL etdimi, 8 TL etdimi şunuň ýalyrakdy. Diýmek 100 müň TL şo wagtlar yani 12-13 müň dollar şu civarda bir bu bir zatlar töleýän ekenler-de bularyň öýi üçin. Indi bu sorak da nirden alýarlar bu? Nirden gelýär bunlar? Kim töleýär bu kirany? Nirden töleýärler bular? Konsul işgärleri bu kirany. O aýlyklar nirden gelýär bulara? E, elbetde neme guramaçylykly terror topary bir zatlar edip töleýändirler-de. E, o taýlaryny bilmedim. Garaň, ine hazir e, hazyna ýok diýýäs, dogrymy Türkmenistanda? Hazyna goşa dyrnak içinde hökümetiň elinde hazir hazynamyz. Çünki e, ogurlyk edip, ine resurslarymyzdan ogurlap e, başga döwletlere satyp ine mesela Putina, Russiýa, Kremle satyp zat edip alýarlar pullaryny zat edip. Ana şu e, hazynamyz şularyň elinde. Ya bize Hazyna hazynasy däl. Hawa, hazyna serediň bularyň elinde diýen ady bar sadece. Hazyna ýa-da. Kremliň elinde aslynda-da. Hawa, şuňa barjak bolýan-da, Kremliň elinde, halkyň elinde däl, ýa-da hökümetiň elinde däl, goşa dyrnak içinde. Men hiçem bulara hökümet, döwlet demek islemeýän, hemişe goşa dyrnak aýdyp geçen. Şularyň elinde, elinde bolany üçin e, halkdan, halkyň hazynasyndan pul gelmeýär bulara. Halk almaýar, e, halk, halk tölemeýär bulara konsulyň adamlaryna, konsulyň işgärlerine pul hazynadan gelmeýän üçin bular ine şu terror toparyň adam e, gurama guramanyň adamlary pul töleýäni üçin şulara işleýär, halka işle. Şonuň üçin hem halka işlemeýär. Halkyň hyzmatynda däl bu adamlar, konsulyň işgärleri. Şonuň üçin Vallahi gitmedi. karşy tarapyň hyzmatynda, Kremliň hyzmatynda, terror toparyň hyzmatynda. Halk töleýän bolsa, hazynadan alan bolsalar da hal, e, aýlyklaryny, kirasyny, puluny bular halka işlerdiler. Ýöne bizleriň pulumyzy almany üçin, bizleriň pul, aslynda bizleriň pulumyz, hazynamyz bolmany üçin ine şu ister istemez şu karşy tarapa işleýärler. Aynen. Hawa, hakyky dogry, dogry aýtdyňyz. Eger halk şu zatlara gelejegi üçin pul töläp, töleýän bolsalar, hany biziň pulumyz, bu nalogymyz diýip töleýän pulunyň hakyny soryldy-da. Bu, bu, bu zatlar şonuň üçin soralmasyn diýibem o halka o zatlary e, açyklamydylaram, aýtmydylaram, töletmedilerem diýen ýaly, belkim tölenýändir. O zatlar aýrylandyr, emma halkyň habary ýok. Tölenýänlerem näme, bazaryň çeki, ýenem bir zady ba telekeçileriň nemesi nalogyndan gele durandyr, bilmedim. Nähili harçladylar olar o taýda? E, zynjyrla, zynjyrlama gel oturum da şurada ine garaň halky, halk nalog tölemeýär. Halk birinjiden halkyň işi ýok. Ýurt, ýurtuň daşynda halk. Dogrymy? Halk hmm. Türkmenistanda öz ýurtunda işläp bilme iş ýok. E, nalog tölemeýär. Nalog tölemäni üçin halkyň dili kysga. Bir zat diýen wagtda seniň puluňdan mı alýas, senden mi alýas aýlyk? Bize döwletden alýas, hökümetden alýas diýär. Halkyň dili kysga. Näme üçin? Halk e, hyzmat edip, öz hyzmatyndan iş işläp, öz ýurtunda işläp, nalog tölemeýär. Nalog tölemäni üçin dili kysga halkyň. Görün nähili gelip duran bärde. Mugt zadyň nemesi näme? Mugt zadyň haýry haýry ýok-da, mugt zadyň bereden nemesi şu, e, peýdasy diýeyim. Goşa dyrnak içindäki peýdasy. E, näme diýdiler? Ýadyňyzda bolsa benzin aldylar, e, duz aldyk, gaz aldyk, suw aldyk. Näme peýdasy bar? Dilimiz gysga etdi şu zatlar bilen bizleri halky. Ine hazır hem görüp oturmuş. Ýurtuň daşynda hem görüp oturmuş şu zatlary ine. Duz diýeniňize gülesim geledi. Duzuň bahasy näçe etdi şu e, dollara öwrülende şu Türkiýäniň bahasy bilen 10 TL bolsa ýagny bir 35 mi 40 sent ýaňky duza garaň bahasy-da. E, bütün ýurtda hem şoň ýalydyr. U iň arzan zat duz-da. Şu duzy mugt berdik dep şony hem dile getirip halky dil kysga edişlerine garaň. Duzuň mugt. E, gülkiň geledi. Bir ýan tarapdan gyn, gynaldyryjy-da. Mugt duz üçin bize gelejegimizi satyp durys-da. Hawa, şu zatlar mugt pahaly aýdadylar şu zatlar mugt. Ine halky e, bilerek dili kysga etdiler. E, iş ýok birinjiden. Iş ýok, nalog tölemäge ýagdaýyň ýok. Almadylar nalog. Çünki mugt dediler. Soňam bir zat bolan ýagdaýynda senden mal ýesdi. Ine şu halky dili kysga etmegiň sebäbi de ine şular. Hawa, garaň şu dili kysga dediňiz, bu ýene-de neme aýlanyp-aýlanyp e, imperiýanyň akly bilen edilýän işleri subut subut edip oturan zat-da bu imperiýanyň edilen işleri bu imperiýa sömürmek üçin her hili gibridni ýollary bilen planlaşdyryp düzüp goýup biz ýene şuň ýaly ýagdaýlara getirediler-de. Bu imperiýanyň oýny bu Orus imperiýasynyň sömürgesinde mizilleşler. Ýa aýdadylar bize tualet getirip berdi, näme etdiler bizi gorady, bizi hiç zatdan hem neme goran ýok, tam tersine. Bizi sowup otyrlar-da. Tersine bizleri e, baýlyklarymyzy alyp, ogurlap. Ine bizler mesela şimdi ben her gezek aýdyp geçer maňa obidny gelýär-de ine şu Türkiýe bizleriňki ýaly baýam däl. Uly döwlet ýöne baý däl. Bizler kiçi bir ýagny adam adam sanymyz az. Bu ýerde ine kaçta 90 milliona ýetdi adam. Megapolis. Ýa. Istanbulyň özi megapolis. Bizleriň ine 25 million halky bar şu ýerde. Bizler bilen. Ýöne bizlerde näme bolsa bolsa statistika bolman üçin köp bilmeýäs, ýagny bilmeýäs dogrusy. 4 ýa 5 million halkymyz bar bolsa. Şunuň 5 essesi Istanbul. Yani Türkiye maňa obidny ýeri Şindi garyp baý bolman ülkä gelip 400-500 dollar üçin hyzmat edýäs biriniň gapysynda. Ýöne öz baýlyklarymyz bar, baýlyklarymyza başgalar eýe çykyp oturan, başgalar ine bizleri şuň ýaly edip dili gysga edip goýan, öz ne ölümize diri çykyp bilýärler, ne dirimize saýyp hossarçylyk edip bilýär, hiç zat edip bilmeýäs. Edip bilmeýärler. Belki şu konsul işgärlerem ne şunuň ýalydyr da, bulardan pul alany üçin, halkyň puly bolmany üçin, ulardan pul alany üçin bularam nämedir? Şularyň eline garany üçin bularam dili gysgadyr belki. E, şuň ýaly dep hem düşünip göreli. E, olar dili gysgalygyna dili gysga da, emma olary biz dili gysga edemizok, olar öz-özüni dili gysga etdi. O taýyp ilki bilen pul berip baradylar bu işleri etmeye. Ýerini satyn aladylar de, kürsüni. Hawa. Hawa, satyn alyp baradylar. Biz olary dili gysga edemizok. Olar öz-özüni dili gysga etdi. Halkyň öňünde, watanyň öňünde, ýurduň öňünde bular öz-özüni dili gysga eden adamlar biz däl. Öz ýalňyşyny boýnuna alyp bilseler elbetde, o dereje mertlikleri barsa. Wagtymyza bir ýere geldi ýene. Ýarym saat dep çykýas. Hawa. Şo-da gep, gepi gep açyp oturan. Hemme problemalar bir-birine agajyň köki ýaly bagly bolup duran. Hawa, ilçiler hakynda, e, konsullar hakynda köp gürrüňdeşlikler boldy. Köp ara bir ara gelip e, näme etdik. Gürrüňdeşlik etdik-de, ýöne şu ýaňky aýdyşym ýaly köp e, şuň ýaly ölüm habarlary gelip duranda gaty gynandyryjy, gaty gynandyryjy habarlar gelýär ýurtuň daşlaryndan. Belki bilmeýänimizem bardyr aly. Ýene Ukrainada näçe bir adamlar ölüp gitdi, studentler öldi. Hiç birinden hiç bir kömegem eden ýok. Hiç bir hossarlar hem çykyp näme üçin buň ýaly e, näme etmedi, bizlere kömek etmedi, näme üçin e, ölümize, dirimize sahip çykmadyňyz diýip ene-atalary hem şu çagalaryň, studentleriň ene-atalary hem çykyp gürlemeýär. Şo-da garaň, näme biz gul düşünjesinde bolanymyz üçin hamala bular bizäniň gelejegimizi bular çözmäge haky bar ýaly düşünje barda bizde, biziň halkymyzda. Bular aslynda bize hyzmat bermeli, naoborot bular biziň gelejegimizi çiz näme ýöretmäge haky bar ýaly hereket edilerde. Gul düşünje bular bizäniň. Elbetde imperiýa gul düşünjeli adamlar işine ýaraýdy. Oý näme deýin ildeşlerimize hem ýaňky ýaş ýigide hem beýleki ildeşlerimize ýogalanlaryna hemmejigine yzy ýarasyn. Öz ýurdumyza eýe çykalym. Nesillerimize munuň ýaly ajy durmuş galdyrmaýalym. Hemmämiziň öňümizde borjumyz, wezipemiz. Etmeli işimiz birinjilik bilen şu ýurdumyza eýe çykmak, täze Türkmenistany gurmak. Bu bela-beterler şo taýda çözüledi täze Türkmenistan gurlan wagty. Şulary aýdyn dedim jemlesek Umyda hanym. Hawa menem şu jemleýiş bir söz aýyp geçin-de ildeşlerimize ýüzlenjek. Konsul işgärleri, ilçihanalar halkyň hyzmatkäri. Şuny bilip goýuň. Hemme işiňiz, näme problemaňyz bolsa, ine adwokatlyk, ýuridiçeskiý problemalaryňyz bolsa, keselçilik problemalaryňyz bolsa, şuň ýaly ölüm ýitim bolanda konsula ýüzleniň. Näme üçin diýende, halkyň hyzmatkäri olar. Halka hyzmat etmeli. Hawa, sag boluň, Umyda hanym. Ildeşler sag boluň. Ildeşler sizem sag boluň, sizem sag boluň Arslan ildeş. Sag boluň.